Assalamu alaykum merhaba adamlar, hormatly aýdym saatçylar. Gepleşigimiziň bu gedek sanyna türkmen bagşylyk sunwaty barada, bagşylyk sunwatynyň ýollary barada gyzykly aýdym saatçy hötdeşdigimizi size ýetirer. Gepleşigimiziň bugunky mehmany bilen sizi tanış edeýin. Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşylyk sunwaty kafedrasynyň müdiri, ulum oğlum Türkmenistanyň at gazanan bagşy Garyady Sarif mehmançylykda. Halipa gepleşigimizi siz hoş gördük. Sağ olun. Halipa gepleşigimiziň başynda bir sunwat ýoluna gelişiňiz barada, ilkinji halipalaryňyz barada bir gurrun öýräýsiňiz. Bolar. İlki bilen bize şeýle mümkinçilikleri döretip berýänligi üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaly gahrman serdarymyza hormatly prezidentimize Aýdym Fas sunwatyny ösdürýänligi üçin uly sag bolsun maýdasyn belýär gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň hormatly prezidentimizin janlary sag bolsun, tutýan tutumlary ilmi-dama rowaşlyklary beslensin. Umuman men öz sunwat ýoluma gelişim barada görünmesem, bizim maşgalamyz esasy Aýdym Fas ojagy da. Men kakam gowy ustad başy owamyzda bütün etrapda vilayetde bu tanalyan ýaşullaryň biri Fatlyk Bagşy ady bilen. Bizim öýümizde gaty köp ustad bagşylaryň gelenini men özüm çağlykda görýärdim da, şeýle köp bagşylar gelip bizim öýümizde Aýdym Fas ederdi da. Şol Aýdym Faslaryň täsiri atynda da men özüm bir hili şol bagşylyk sunwatyna imrenip şol ýoly özü çekip özü şo ýoly özü terge berendir da. Onuň galy berde de men öz kakam Fatlyk Bagşy, Fatlyk Sarif ustad hem sazynda ustad bagşy her gün öýde saat söhbet bolup duran soň şol Aýdym Fasyň içine girgiden özüm bilmedim da. İlkinji halipa men öz kakam. Men kakamyň halipasy ustad bagşy bardy, Rahim Bagşy ady bilen bütün vilayetde tanalýan ustad bagşylaryň biri. Ulum ulugalyň elinden tälim alan, başga da bir näçe halipalardan tälim alan, şol Rahim Bagşydan men kakam tälim alan şonuň şägirdi da. Onuň men öz kakamdan Aýdym Fasyň bagşylyk sunwatynyň ilkinji ädimlerini men öz kakamdan dutarym tutmagy, dutarda kiçirek faallary, aýdymlary ýerine ýetirmegi kakamdan öwrenip başladym da. Soňra meniň nesibem şu Maýkuly Wanda Türkmen Milli Konserwatoriýasynda çekdi. Men 96-njy ýylda şu Maýkuly Wanda Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşylyk sunwatyny okuw girdim. 2001-nji ýylym üstünlük tamamladım. Umuman Maýkuly Wanda Türkmen Milli Konserwatoriýasynda okan ýyllarymda men bir näçe ustad halipalar bilen hem tanış boldum, hem ellerinde tapa galdym, tälim aldym. Ine Sagjep Barowyň şägirdi Türkmenistanyň halk artisti Nuragdy Bayramovdan. Ýene de şo Sagjep Barowyň şägirdi ustad halipamyz Türkmenistan halk artisti Orhan Nefes Döwletnazarowdan. Galy berde bizim ustad halipamyz Salar Fark ýolunyň bir tanymal ustad halipasy Ödünýaz Nowatowyň agtygy Ağrıstan Ödünýazowdan şu Türkmen Milli Konserwatoriýasynda sapa galmak meser etdi da. Men şu okan döwrüm şu halipalardan gaty köp bagşylyk sunwatynyň hem ähli ýollarynyň diýenýäli sapa galdym da. Umuman biz şu ýokary mektebinde okan döwrümizde şu Maýkuly Wanda Türkmen Milli Konserwatoriýasynda hereket edýän topar wady taliplerden düzülen bagşylar topary. Şol toparda ýürüýte çykyş edip ýekelikde aýdym köp konsertlerde, döwlet derejesinde geçirilýän konsertlerde, onuň daşary teleýilimlerde köp çykyş ederdik. Biz taliplerden düzülen bagşylar topary bolup watanymyzy, iýilimizi, günümizi wasp edýän aýdymlar bilen mundan başga da Türkmen halkynyň ustad halipalarynyň mirasy galan Türkmen halk aýdymlaryny bütün Türkmen halkymyzdan gowy aýdymlary ýerine ýetirip berip geldikde. Ondan sonra meni ýürüýte ýaş hünärmeni şu konserwatoriýada iş alýarlar da. Şondan bäri şu ýerde zähmet çekip bir näçe ustad halipalar bilen bilelikde meni okudan molumlar bilen bile işleşmek, bile kardeş bolmak nesip etdi. Ondan da işlände urmam gaty köp aýdymlar
gaty köp aýdymlaryň rowayatlary, faýlary halipalardan öwrenmek nesip etdi. Ondan sonra 2007-nji ýylda aýdym sunwatynda bitiren hyzmatlarym üçin alternatyw bäýsleşiginiň ýeňisi boglan etdiler. Ondan da şery 2011-nji ýylda Türkmenistanyň at gyzanan bagşysy diýip hormatly ada eýe boldum. Sag bolun halipa, bir sunwat ýoluna gelişiňiz barada, ilkinji halipalaryňyz barada bir ajaýyp gurrunlygyňyzy berdiňiz. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine siziň ýerine ýetirmeňizde bir aýdym diňlesek, soň gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edibereriz. Hem gül gayri tanzama gönlüme savrey. Namardım vefası olmadı. Namardım vefası olmadı. Hak fedaytana sevin anma. Yadılan herri bozulmadı. Hınzamay savrey. Getirmedi muhannesliye yer götürmedi ayının kaygı bir iş bitirmedi anzamay Rabbime savrey helay devler cana devler Halipa sag bolun, aýdyp beren ajaýyp aýdymyňyz üçin sesiňiz mundan öýläkde belentdi ýanglanmagyny arzu edýär. Halipa türkmen bagşylyk sunwaty dürli ýollara, dürli şahalara bölünýär. Her ýolunyň bir özüniň bir ýoluny oýkydan halipalary bar. Bagşylyk sunwatyndaky ýollar dogrusyny hem-de salyr saryk ýolunyň bir aýratynlyklar dogrusyny gepleşigimiz dowam edäýli. Biziň Maýa Kuliwanda Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda muman bagşylyk sunwatynda bir näçe ýollar hereket edýär. Şol ýollaryň ählisinden bugun günde
Bizim ýokary okuw mekdebimizde ýaş taliplara sapak berilýär. Ine aýda otursak ýumut göýekleň ýoly, akal teke ýoly, onun damany ýoly, onun çopon ýoly bar. Onun daşary salyr sarık ýoly. Umman ähli ýollar herget edýär. Şol ýollarda ýerine ýetirilýän aýdymlar bar. Umman şol ýollardan ýerine ýetirilýän bizim halifalarymyzdan şu günlerimize gelen türkmen halk aýdymlary bizim ýaş taliplarymyza bugun kullerde şol aýdymlaryň iňçe sırlaryny bugun kuller taliplara halifalarymyz tälim berýär. Men özüm şol bagşçylyk sunmaty kaýdarasynda salyr sarık ýolundan ýörükde tapak berýän. Salyr sarık ýol diýilende ähli ýanky adna geçen ýollarymyzyň ählisinde ýerine ýetirýän aýdymlaryň düýbi kökü bir hataplarym bir ýerine ýetirilýän. Şo bir heňler ýöne ähli ýollaryň ýerine ýetirilişi öz şiwe dilleri bilen özleriniň şiwe ýerine ýetirişi bilen tapawutlanýar. Umman haýta aýdym alamyzda da her bir ýolda şu türkmen halk aýdymlary ýerine ýetirilýär. Mysal üçin teşnid aýdym alamyzda da 5 ýolda da ýerine ýetirilýär. Ýöne şol özüniň şiweleri bilen tapawutlanýar. Zuqullary, hüwlemeleri bilen käbir alýan saz öwrümleri bilen tapawutlanýar. Ýa-da hajgolok aýdym alamyzda 5 welaýatda da şol hajgolok aýdym aýdylýar. Umman diýjek bolýanym ähli welaýatlarda da ähli ýollarda da şo aýdymlar ýerine ýetirilýär. Oň hataplarym birde ýöne öz şiweleri bilen tapawutlanýar. Öz gaýnawlary bilen, öz çuqullulary bilen tapawutlanýar. Umman men bagşçylyk sunmaty kaýdarasynda salyr sarık ýolundan ýaş taliplara sapak berýän. Umman salyr sarık ýolunyň düýbün tutujular bar da ussat halifalar bar. Jebbar Saryk, Kör Gojaly, Alybagşy, Ulugarly, Kiçigarly, Nowat Bagşy, Nowat Bagşynyň ogly ussat halifamyz ödünýär Nowat. Umman Ulugarlynyň şähertleri bar. Ağalak Mehmet, Murat Yusuf, Hümmet Khan Mehmet, Umman ussat halifalarymyz barda. Onun başga Gurt Ýakup ba, ine Roza Bagşy ba, Orada ba ussat sadandalar. Umman ussat halifalar gaty gowy şähertler ýetişdirip gowy de aýdymlar goýup gidipdir da. Bugun kuller hem şol salyr sarık ýolunyň aýdymlaryny biz ýokary okuw mekdebimizde bilim alýan ýaşy taliplara şol ussat halifalarymyzyň bize miras goýup aýdymlaryny öz gedegimizde taliplerimize öwredýär. Taliplerim öz gedeginde öz şähertlerine öwredip şeý nesil geçip gelýän sunwat dawy. Halifa sağ bolun, mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine bir salyr sarık ýolunyň bir ajaýyp aýdymlardan aýdyp berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam ediberer. Başlysyna. Dilerim bitmedi geley. Ay hiç dilerim bitmedi dedim aşık hemen. Oval dedi cevap yok geley. Men garip atvar. Aklım aksadı dilim geldi bana. Aytmıyor bir atana geley. Men geldim iyi zaman. Aydan zami etmeten gele. Dimemişsin aman. Yerden çağına süründüm. Yaşlığımda tüyerken yer kaytı bir dünyam deyip gele. Yüzün görmüş buyur sen.
koyuyorsun, gönlün alta gelinden baştan ayağa koyuyorsun. Bugür migana dünya gele, silter ayağın yar. Ah ya Badır yaylar ey itif kamal artuğalan gülden nazik yanak ay kimleşen fiyatlar kısalar diyemekleri aşıklığın yolun böyle ağar kaçmış yet bu bir migana dünyayı gele silter ayağın kemin edir ölüm var ay kemin edir ölüm var bilip olma hasandır sen benden bu devrayı aradığını açar sabakamanın yadım paslam geçendir arttırma könenedin yetenganın açar aydan zami etmeten gele bilmemişsin hamar vah amale Vah aman dimenmişim aman ay dimenmişim aman Halipa akıllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň goşgulary bir türkmen bagşylyk sunwatynyňky ornu dogrusyny gepleşigimiz dowam edelim. Başystyny doğrudan bagşylyk sunwatyny magtumulsy gözüne getirmek mümkin däl. Täbi magtumula tamydyň şygyrlary bagşylyk sunwatyny şu singiden biziň ustad halipalarymyz şu magtumula tamydyň sözlerini gatyp köp aydymlary ýerine ýetirip bize miras galypdyr da. Bu magtumula tamyz barada aydymyzda gahrman arkadaly gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiz ýürüýte magtumuly atamyz hormatlap ýürüýte şoň ýylyny eglan etdi da pehim paýhas ummany magtumul paragy. Şä ummanna şu näme düşünmeýän bolsaň şu magtumula tamyzyň şygyrlaryny açyp okasaň düşünmeýän soralarma jogap bolýar. Magtumula tamyzyň şygyrlaryny alyp dutara bogunlaryny görä sağlara saldan öň ýerine ýetirip berilen aýdym ýaly. Şeýle teriýe wagtda da muman durmuş wagtda da näme haýsy goşgusyny alsaň bir ýerine ýetirseň
öňden ýerine ýetirilip ölen aýdym ýaly bolup öz bir bilen alşy gidýär-de. Bizim bagşylyk sunnaty kaýdaramyzda ýörüýte Maktumul atamyzyň sözlerini türkmen halk aýdymlaryndan gowy ýazg etdiler. Ondan daşary her halipa Maktumul atamyzyň sözlerini ýerine ýetirilýän aýdymlardan türkmen halk aýdymlardan her aýratylykda Maktumul atamyzyň sözlerini halk aýdymlardan konsertler berdiler. Ondan daşary döwlet derejesinde konsertlerde çykyş etdiler. Bundan daşary ýurtlarda ýörüýte Maktumul atamyz bilen bagly bir näçe döwlet derejesinde daşary ýurtlarda konsertlerde çykyş edip daşary ýurtlaryň sahnasynda şol ýurdun sunwat ustatlary bilen bir hatarda bilelikde çykyş edip bizim milli sunwatymyzy olary görkezip olaryň sunwatlaryny öwrenip umuman şeýle ýokary derejede şu Maktumul atamyzyň ýeli bellenip geçildi. Umuman bizim ýokary okuw mekdebimizde bir medeniýet ojagda hem ilm hem bilim ojagda. Umuman men şu ýokary okuw mekdebine ýörüýte ilmi işim alyp barýanlar. Şu ilmi işimde Ussat Halypamyz ödünýä Nowatyň uğry ýerine ýetirjilik aýratyllyk diýip bir uly işini indi tamamladym. Umuman şol iş bilen bagly bir näçe ilmi işler alyp bardym-da. Şonu Maktumul atamyz bilen bagly ödünýä Nowatyň ýerine ýetiren aýdymlaryny seljerme işini geçirdim-da. Şonu 42 sany Maktumul atamyzyň sözlerini ýerine ýetiren aýdymlaryny ýörüýte ýazgylar hazinamyzdan alyp haýsy ýerine ýetiripdir. Haýsy sözi ýerine ýetiripdir. Ony aýratyn bir sana edip ilmi makale edip onu ýörüýte ilmi jurnallar arkaly halkymyza hödürledik. Ondan daşaram ýörüýte Maktumul atamyzyň şygyrlary salar saryk bagşylarynyň ýerine ýetirildiginde diýip ilmi makala taýýarladym. Ol makalada ýörüýte şol salar saryk ýolunda ýerine ýetiren esasy salar saryk bagşylary da. Şoň üçin şu ýerde bellädim. Umman şol ilmi makalada men ýanky Ussat Halypamyz ödünýä Nowatyň ýerine ýetiren aýdymlary ondan daşary ýörüýte ýolutun etrawyny bütün halkyň bir söýgüsini gazanan Ussat Halypamyz we satlyk baş diýip ýaşap geçen gaty gowy şähertleri ýetişdiren şol Halypanyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň sanawyny etdik-de. Umman öz boşlugy ýerine ýetiriş aýratyllygy bar da. Munyň aýdymlarynyň sanawyny edilýän ödünýä Nowat Halypanyň sanawyny edişmedi ýaly sanawyny edip munum ýanky ilmi makala goşdyk. Ondan daşaram ýene bir Ussat Halypalarymyzyň biri bar da Ussat Sadandamyz Amannazar Ataýewiň şäherdi döwlet barlygy ömrüni bagçylyk sunwatyna bagş eden Ussat Halypa da şonuň ýerine ýetiren aýdymlarynyň 80 göterimi Maktumul atamyzyň şygyrlaryna ýerine ýetiripdir da. Döwlet bagşyňam ýerine ýetiren aýdymlarynyň sanawyny etdik. Umuman soňunda bolsa bizim Ussat bagşymyz bar da. Urt Ýakup Halypa, Destan Halypamyz bar da. Şonuň ýerine ýetiren aýdymlarynyň sanawyny etdik da. Muny bolsa onuň öz şägirdi, öz perdendi Türkmenistanyň atgydanan bagşy Çary Ýakup bilen bilelikde işledikde ýa onuň günden gün şägirdi da onuň ýerine ýetiren aýdymlaryny, saýlaryny, aýdymlaryny, rowaýatlaryny haýsy ýene ýerine ýetiripdir. Ol öz şägirdi bolan soň ömrüni de öz perdendi bolan soň ýanynda gedenna. Bu malgur Halypanyň Maktumul atamyzyň sözlerini ýerine ýetirilen şygyrlaryny şägirdi bilen biz sanawyny etdik-de. Gurda barada köp ýazgylar edilenna. Makalalarym ýazylan, Urt Halypa barada kitabym ýazylan bolýan şol men şo kitaplary okamda, ýanky makalalar okamda şol ýerde de bellige dik geçilýär-de. Gurdaga Maktumul atamyň şygyrlaryny hemmesini diýen ýaly ýerine ýetiripdir da. Özüm Gurdagyň şeýle bir häsiýeti bar ekenne, şu aýdymyň dolu manysyny düşünmän, şol aýdym ýerine ýetirmedi ekendiýär-de. Şu düşünýänçe şol Maktumul atamyzyň kitabyny jüzüne salyp ýörer, aýlanar ýörer diýär-de. Şonu öwrenýänçe dolu on soň şo öwrenilni soň ýerine ýetirýär diýär-de. Umman ilmi makalada da Halypalaryň barsyny jemläp bir uly ilmi makala etdik-de. Onuň Golýalmalar institutunda ýörüýte hödürledik. Olum ýakynda halkymyza gowşar. Sag bolun Halypa, bu gepleşimiň şu ýerine bir Maktumul atamyzyň sözlerini aýdym ýerine ýetirip berseňiz, on gepleşimiň söhbetde şu arkaly dowam edýär. Başlygyny men şu ýerde bizim Ussat Halypamyz ödünýä Nowatyň
ýazylar hazynamyzda saklanýan aýdymlaryň içinde Magtumul atamyň şoğurlaryna bir ýerine ýetiren aýdymlarynyň biri bar. Gel köňlüm men taňa nesihat kılay, watany terk edip gidici bolma diýýär. Eger mümkin bolsa şol aýdymy başardymdan taýdan diýipler bilen men ýerine ýetirip bereyim. Başdan alyp. Ay gel kömlümden tağa nesihat kılay. Gel kömlümden tağa nesihat kılay. Vatanı terk edip gidici olma. Ödümden bir gayrı elsek nama. Hizmetinde kulluğu yedici olma. Ay hizmet kılsan bolsun bu asılzada, ata babasındanım beyik begzada. Şerşen eger ağzı bolsa yeftay, yanımdan bir zamanı gidici olma. Ay vay ay, yamsalardan geri çakmada uyamallam. Ay vay ay, yamallam. Aslı yaman bolsa çakmada yavsalay. Aslına dardadır yürüt çamay, yürüt çamanayı satıcı olma. Ay vay ay, eğer sen hep olsan nerede bulayım? Ay vay ay, bulayım. Sen bulayım bolsan ey, kulun bulayım. Ay kuluna veren kendin alın, kişiye yaman feden aydıcı olma. Ay Magtumul köptür köngül darmani, utarmadın akımı derde dermanı. Ay bir gün gelir yaradanın kermay, gaflat yastığında yatıcı olma. Ay gaflat yastığında yatıcı olma. Yar meni, var meni. Ay kulağıma veren kendin alay, kişiyi yaman feden aydıcı olma.
Sağ olun Halipa, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin sesiňiz mundan näýdäkde belentde aňlanmagyny arzu edýär. Tamam. Halipa türkmen bagşylyk sunwatyny desanlaryň aýdyrys aýratynlykları barada söhbetleşýärmiz dowam edäýär. Doğrudanım Türkmen bagşylyk sunwatyny desansy, kıssasy, rowayaty gözüne getirip mümkin däl. Umman desan näme näme gündün güni gözüňe ýumut gökleň ýoly gelýär-de. Özüňiz bilýäňiz şeýle ilmler akalam ýürüýte desanlar ýerine ýetirilip biziň türkmen halkymyza ýetirilip durda. Şol desanlar hem umman şu ýerde aýdatym gelýär-de. Bagşylar barada. Şu kullerde biziň şygyrlarymyz, kıssalarymyz, ýanky rowayatlarymyz, desanlarymyz biziň ussat bagşylarymyzyň dilinden ýazylan şuny gelinen-de. Bagşylar näme hasaplanıpdyr? Bagşylar öňmaşçylar hasaplanıpdyr ýerde-birlerde. Sebäbi olar köp bilipdir. Şolar köp bilenligi sebäplem biziň ata-babalarymyzdan miras galan goşulary, aýdymlary, rowayatlary, desanlary biziň bagşylarymyzyň dilinden ýazylmalypdyr. Ýa-ni şu görüş şadestanyň gat köp şahalary pähliwan başynyň dilinden ýazylmalypdyr da. Mumman desan diýeninde biziň esasy iki welaýetimizi ýerine ýetirilýär. Biri Daşawuz welaýetinde has ürje edip ýerine ýetirilýär. Daşawuz welaýetinde bagşylar ilki toýlarda ýerine ýetirilende ilki bir 45 minut, 1 sagat ýaly tirmaýdymlar ýerine ýetirýärler-de. Onuň bir sesleri bir belli bir kada gelenden soň oturan dinleýijilerim ay bagşy indi desan wagty bolandyrlar how diýip onuň sesleri bir kada gelenden soň onuň bagşy ýürüýte halka ýüzlenýär, öz bilýän desanlaryny ýeke-ýeke sanap berýär-de. Men şu desany bilýän, şu desany ýerine ýetirýän, şu desanlaryň içinden haýsyny ýerine ýetirseňiz halaýyk men ýerine ýetirip beren how diýip aýdýan onuň oturan dinleýijiler haýsy desany ýerine ýetirmeligini, ay plan desany ýerine ýetirip ber bagşy diýip haýş edýärler. Onuň bagşy sesi bir çene barandan soň onuň desany ýerine ýetirip berýär. Şolundan soň ýerine ýetirilýän desanyň bir hili öwüşünem halka ýetirilşem maşgulya bagşynyň özüniň ýerine ýetirşem maşgulya ýa sesler bir barmaly ýerlerine baran soň hem desanyň gurunyň berende desanyň aýdymlaryny ýerine ýetirende ýa onuň ýerine ýetirilşem maşgulýada. Mumman desan ýerine ýetiriş düzgüni edil bagşylyk sunwatynda aýdymyň izi derligi bardyr. Pesej aýdymlardan muhonnes diýär-de, daşawda muhonnesten başlaky diýär-de. Ýa bolmasa bizden näsalar saat bolanda garybynyň maşlaýar diýär-de. Pesej aýdymlar da ýa sen mumman diýjek bolýanym edil desanyna da şu başlangyç aýdymlary girende ýa pesej aýdymlardan şey diýip ýokarlygyna galky diýär-de. Olam ýa maşynyň sesini gazmagyna getirýär. Onun desanyň soňunda has şekul aýdymlar aýdylyp halka ýetirilýär-de. Umman biziň desançylyk diýiplerimiz ýurdumyzda esasy iki welaýata maksatsa. Ýani aýdyşmaýan biri Daşawuz welaýatyny ýumut gökleň ýoluna maksat. Ýene-de biri Mar welaýatyna salar sark ýolunda bir ussat desançy garypamyz bar. Gurt Ýakubow. Ýa-ni belläp geçdim. Gurt Ýakubow ussat özüniň bir halifasy Roza başdan öňepdir da Roza başı diýip ondan da şeram Gurt Ýakubow ýolutyny trapda ýaşap geçen Taqtawadyr etramynda ýene-de bir ussat desançy başymyz ýaşap geçen Gurbangelle başı diýip bu da gowy ýazgylar hadynamynda saklanyp galan nüňem desanlary bar. Mumman Daşawuz welaýaty bilen ýanky salar sark ýolunda ýerine ýetirilýän Gurdaga bilen ikisiniň tapawudy bar da. Esas Gurdagaň ýerine ýetirişinde salar sark ýoluna Gyjak sadrol ulany nokta. Ýöne gyjak sadroly ýerde-birlerde salar sark ýolunda ussat gyjakçylar bolupdyr da, bäşmin gyjakdy diýip nowat başynyň öz dogany bolupdyr da, gaty ussat gyjakçy bolupdyr da. Mumman bugun kullerde de biziň ýanky salar sark ýolunyň aýdymlarynda biziň ussat gyjakçylarymyz ussatlyk bilen ýerlik bilen biziň ýanky aýdymlarymyza sagandalyk edýärler. Ol ussatlykdan nişanlaýarlar. Umman Gurdagda biziň türkmen halkymyza gaty köp kıssalary, desanlary miras goýup da. Bugun kullar biziň ýazgylar hadynamyzda gaty köp desanlarymyz, ýa-ni ýumut gökleň ýolunyň ussat halifalarynyň ýerine ýetiren desanlary, ýa-ni Gurt halifanyň ýerine ýetiren desanlary
Bizim ýazgylar hazynamyzda bu ülkeler saklanyp bizim türkmen halkymyza miras alyp. Halypa sag bolun. Bir bagşylyk sunwatynyň destanlaryň bir aýdyrys aýratenlikler barada bir ajaýyp görüňlüňiz berdiňiz. Mümkin bolsa gepleşigimiň şu ýerine bir siziň ýerine ýetirmeňizde bir ajaýyp aýdymlardan birini diňlesek, soň gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam ediber.
Halipa Gahrman arka dağlı Gahrman terdarymyzyň saýasynda bir türkmen milli aýdymsa sunwatyny ösdürmekde ähli mümkinçilikler öğretip berilýär. Türkmeniň milli aýdymsa sunwaty dünýä ýüzüne ýaň salýar. Siz hem bir daşar döwletlerde bagşylyk sunwatyny bir aýdymlaňyz bilen konsertlerde ýerine ýetirdiňiz hem-de bir dürli bähleşiklerde bir ýeňji bolduňyz. Şular dogrusyna gepleşigimiz dowam edäli. Biziň döwletimizde Gahrman arkadaly Gahrman terdarymyzyň hormatly prezidentimiň tagallasy bilen gaty köp çäreler geçirilýär. Şu wagtda da türkmen bagşylarymyz, estrada bagşylarymyz ýaňy mellek geçdim. Daşary ýurtlaryň sahnalaryna çykyş edýärler. Mundan daşarym bir näçe halkara bähleşikler geçirilip durdy. Dürli ýurtlarda şol bähleşiklere bolsa medenet sungudy işgärleri öz başarlyklaryny görkezip şol ýerlere gatnaşýarlar-da. Bir näçe ustad bagşylarymyz, saýlandalarymyz bähleşiklerde ýeňji bolup biziň türkmen tuğumuzy parladyp şol ýerlerde türkmen medeniyetiniň ýeten derejesini daşary ýurdun sahnalarynda görkezip gelýärler-da. Şol sahnalarda gaty köp ýurtlarda da maňa çykyş etmek nesip etdi-de şu medeniyet sunwaty işgärlerinden bir gatarda 2023-nji ýylda Özbegistanda bagşylyk sunwaty festivali geçdi-de. Şol festivalda dünýäniň gaty köp ýurtlaryndan halkara bähleşik geçdi. Şol dünýäniň gaty köp ýurtlaryndan bagşylar çykyş etdi-de. Men paýyma düşdi çykyş etmek. Şol bähleşikde ýürite dessan bilen çykyş etmeli eken-de. Muman ýagam dessanlar barada da ağdak geçtik. Şol bähleşikde Ustad Halipamyz Uğtyaqubyň ýerine ýetirgiden Sultan Hüseyin Baýkara diýen dessany ýerine ýetirdim. O taýda dessanyň içinde gaty gowy öwşelli aýdymlarym barda. Şol ýerde meniň ýerine ýetirişime dünýäniň 9 döwletinden emin adalar barda. Ýa-ni Ýaponiýa döwletinden, Fransiýadan ma, ondan daşary Hindistandan, Türkiýe döwletinden, Kazakstan'dan, Özbekistan'ın özünden bir näçe sany. Umuman dünýäniň dürli ýurtlaryndan emin adalar şo ýerde eminlik edýär-de. Bizim öz saýanda ýigitlerimiz bilen şo ýerde öz başardygymyzdan türkmen sunwatynyň medeniyetiniň bir ýeten derejesini görkezdik-de. Şo ýerde men Sultan Hüseyin Baýkara dessanynyň bölük ýerine ýetirip berdim. Meniň şol ýerine ýetirjiligime eminler birinji orny berdiler-de. Meni şo ýerde gaty depem gök diýildi, türkmen halkynyň ýüzüni görkezdim-de. Türkmen halkynyň baýdagyny şo ýerde parlatdyk. Şo ýeňji bolmak gaty uly bagyt şeýle, uly täsirler galdyrdy. Muman öňküler hem şoňar bähleşikler geçirilip dur. Biziň Maýkuliwanda Türkmen Milli Konserwatoriýamyzdan bir näçe saýlandalar, bagşylar gidip şol ýerlerde biziň medeniyetimizi, sunwatymyzy görkezip ýeňji bolup öz watanymyza dolup gelýärler. Bular biziň depämiz gök diýilýär. Sağ bolun Halipa. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine aýdym ýerine ýetirip berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam ediberersiz. Hareket bağtım kolundan neylerim men dara. Hareket bağtım kolundan neylerim men dara. Çünkü kaldın beni kalmayken kaldın zada. Niçe yılkı aşnalarımız oldu bilgen yada. Cennetin töründeki tohumunu yıktım bada. Adimedim mi men tamana vatlerim cellada. Karka deryamında daimsin köpekler fırlatır. Bu azelin afretin hiç kimse benden sormadı. Yere tohmeken bir makal kadar vurmadın. Götürüm cesedim çıkkın kıvradım görmedin. Köpenin tizlerini çöp yetmirdin hayyada.
tazin malma Keşke görsen leşker tartıp kurşeden ben azalma Bir vakit kaldım kolumdan adalin gül tabımla Tavudun tüyden yazhap yettirginin harrada Hafıza devrimsine taş durmadın sol kanfilini Attırıp güldün yaşam vermedin sol kanfilini Yar bilen bir bilen avra dirmedin sol kanfilini Mülkü testip kıldı can kılmadın sol kanfilini Ya kıyamet bari çakalardı senden Varhen Ay Varhen Sağ olun halipa, gahryman arkadamyň, arkada gahryman terdarymyň saýatynda halipa şähertlik ýoluna sürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Siz hem Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bir bagşylyk sunwat kafedrasyna bir dähmet çekýäňiz ýaş taliplere bagşylyk sunwatynyň bir inçe ýollaryny öwredýäňiz hem de ýurdumyzda geçirilýän dürli toýdur bayramlara bir öz talipleriniz bilen öz çykyşlaryňyz bilen bir işden gatnaşýaňyzda. Şular dogrusynda gepleşigimiz dowam edýär. Doğrudanım yerlikli sorada gahryman arkadamyň arkadaly gahryman serdarymyň hormatly prezidentimden tagallat bilen şu döwletimizde halipa şähertlik ýoluny östürmekde gaty uly işler alyp barlýar. Muman aýdymda sunwat barada aýdymda ünsberýän mortamyň ilki façylyk mektepde şaşyklar bilim alýarda. Häwi ýaşy çağlar başlanmış faat bilimni façylyk mekteplerde alýarlarda. Ol façylyk mekteplerdäki bilim berýän muallimler, halipalarym biziň ýürüýte şu Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýany tamamlap şu welaýatlary gidip şu ýerlerde çağalara bilim berýän halipalar. Ondan da sary ýanky façylyk mektebi diýinip ähli welaýatlarymyzda ýürüýte façylyk sunwat mektepleri barda. Şol sunwat mekteplerdäki taliplere bilim berýän biziň halipalar hem biziň ýokary okuw mektebimizde gutar giden halipalar, muallimler, talipler şu ýerde ýaş taliplere bilim berýärdi. Ondan soňra ýürüýte sunwat mektepleri gutaran taliplerim şu biziň Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda talip bolup okuw elýärlerdi. Umuman şu aýlanyp durda halipadan şäherde geçýärdi ünsberýän bolsaňyz. Halipalar şähert ýetişdirýärler-de yerler uradýarlar, yerlerde halipalaryň şähertleri şähert ýetişdirip ýene taýýarlap bizi uradýarlar-da. Umuman şuň kullerde biziň Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda ýaňy mellek geçdim. Bagşylyk sunwaty kafedrada hereket edýär. Şo bagşylyk sunwaty kafedramyzda da bir näçe ustat halipalar dähmet çekýärler. Olar öz ödeginde şu ýokary okuw mektepde bagşylyk sunwatynda okuyan taliplere bagşylyk sunwatynyň iňçe türlerini ondan da sonra biziň ustat mukamçy kompozitorlarymyň döredip beren aýdymlaryny watanmyzy, halkymyzy, ilimizi, günümizi, arkadamyzy, hormatly prezidentimizi wasp edýän aýdymlary öwredýärler. Ondan da sonra aýdymlaryň gelip çykyşy, taryhy aýdymlar nähil döräpdir, kim tarapyndan döredilipdir, näme täsir edipdir, ähli inçe sırlaryny buň kuller öwredýärler. Bundan da sonra ýaňam bellek geçdiň başlyk sunwat kafedramyzda ýene de bir bellerlik meseleleriň biri bar. Olam biziň başlyk sunwat kafedramyzda halipalardan düzülen başlar topary hereket edýär. Olam biziň teleýaýlymlarymyz arkaly ýygy-ýygydan halkymyza türkmen halk aýdymlaryny gow aýdymlar bilen türkmen halkyna hedil berýärler-de. Ondan da sonra
Biziň ýokary okuw mekdebimiziň bagşylyk sunuwaty kaýdyrasynda taliplerden düzülen bagşylar toparmaz bar. Indi ýaňy ýakynda ýene bir topar öğretdik. Olam talip gyýlardan düzülen bagşylar topary hereket edýär. Ýeri gelende ýanky taliplerden düzülen bagşylar topary hem bizim ýurdumyzda geçirilen döwlet derejetindäki çärelerde gowy aýdymlar bilen ýygy-ýygydan çykyş edip durlar. Ýanky talipler gyýlar toparmadan ähli çärelere gatnaşyp, ondan da şeram teleýaýlymlarda çykyş edip bizim türkmen halkymyza gowy aýdymlar bilen çykyşlar edip söýgüsini gadanýarlarda. Ey yaralar, ey halayıklar, ey yaralar, ey halayıklar, ey balar gönlüm, balar gönlüm. Yalan seypani dünya ey, gelen gönlüm, ey gelen gönlüm. Yalan dünya bir epadiri, anan gönlüm, anan gönlüm. Harman deline gıyı boynuna gel, dolan gönlüme dolan gönlüme. Yapar harman deline gıyı boynuna gel, harman deline gıyı boynuna gel, dolan gönlüme dolan gönlüme. Dolan gönlüme dolan gönlüme. Pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarymyza şeýle mümkinçilikler döredip berýänligi üçin uly sag bolsunmyz aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň hormatly prezidentimiziň janlary sag bolsun, tutýan tutumlary elmydama rawaşlyklary beslensin. Türkmen halkymyzda aýdym sadyň sesi belentden belent ýanlansyn. Sag bolun halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun.
adım diye bağlan. Ey bol boladım, bol boladım yar, men neden tutanım, tutanım yadım diye bağlan. Ey Mekke'nin önünde mihrabımın bir vahaman, aman bir Ali'nin önünde göredim. Ey hasıma septüğüm yel kanmane, septüğüm yadım Jabali. Ay sen bolsam halife, sen bolsam halife, men bolsam talip. Vahaman, aman, atalip, can çıkım yetkette, kaldı boşaldı bal. Ey zelvihat bağında kaldım oğlum, ağlanan yadım şefali. Ey Hemra Aydar'dan yeter dönüldü, vahaman, aman, üzüldü, kara bağrım kanalvan yedi. Ey boynar yerdim, boynar yerdim yar, hüngüsem üzüldüm yadım şefali. Atalım yadım düşüm ağlarım. Atalım yadıma düşün ağlarım. Ağlarım ağlarım ağlar, ağlarım aman aman. Halife gepleşigimizde gelip beren ajaýyp gürrüňligiňiz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsunlar diýär. Sesiňiz mundan öýläkde belentde ýanglanmagyny arzu edýär. Sag bolun. Bize şular ýaly ajaýyp gepleşikler döretmäge, halife şähertlik ýoluna ötürmäge
döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dağlı gahrman serdarymyza köp sag bolsundan aýdýar. Gahrman arka dağlı gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri el mydama rowaşyklara wetlensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen, halypalar ýoly bilen atdy gepleşigimiziň bu gedek kysanyny geçirip tutarýar. Gepleşigimiziň inni kysanlaryny görüşýänçä hoş, sag bolun.